Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň fonuna prezident artykmaç azyk harytlary daşary ýurtlara satmagy tapşyrdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk haryt ýetmezçiliginiň fonuna 18 oktýabrda sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanda azyk harytlaryň ýurt raýatlaryndan artýan bölegini daşary ýurtlara satmak boýunça değişli resmiýlere tapşyryk berdi. Mejlisiň dowamında ýurdun sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar pudugyny gözegçilik edýän vice-premier Çary Gylyjew bu pudukda alınıp barlayan işler barada hasabat berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň ýazmagyna görä prezident Berdimuhammedow hasabaty diňläp, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek hemde ýurdun eksport kuwatyny artdyrmakda, şeýle-de bäsleşligi ukyply senagaty ösdürmekde telekeçiligiň oýnaýan roluny ünti çekip, içerki bazary ýokary hili owa hojalyk önümleri bilen dol üpjün etmegiň möhümdigini belledi. Döwlet mediasynyň habaryna görä prezident Berdimuhammedow daşary sowda aragatnaşyklaryny giňeltmek hemde azyk harytlarynyň ýurt raýatlaryndan artýan bölegini daşary ýurtlara satmak boýunça tapşyryk berdi. Resmi habarda prezident Berdimuhammedowyň azyk harytlaryň anyk haýsy görnüşleriniň ýurt raýatlaryndan artýanlygy, taky haýsy ýymy tönümleriniň daşary ýurtlara eksport edilmeginiň gödeňine tutulýanlygy ma'lum edilmeýär. Türkmenistanyň prezidentiniň daşary ýurtlara azyk önümlerini eksport etmek boýunça berýän tapşyrygy ýurt raýatlarynyň gündelik azyk ýetmezçiligi bilen ýüzbeýüz bolýan wagtlaryna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary ýurtda ýam soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýerli ýagdaýda un, çörek, ösümlik ýagy, şeker, et, ýumurta ýaly önümleriň döwlet dukanlarynaky gytçylygynyň we olaryň hususy sowdadaky gymmatçylygynyň dowam edýändigini habar berýärler.